Musulmançylykda üdüm edilýär. Biziň aramyzda üdüm diýilýär. Başyky türkmene irim diýýär-de. Üdüm ýa irim diýip näme diýerler? Hamana bir ýerik barýar, birden baýguş görýär. Şoňa üdüm etýär. Aý meň işim oňjakýar-ow. Şoňa irim etýär. Meň işim oňjakýar-ow. Öwünden bilmeýän pişik çykanda, işin öwünden ýylan çykanda, ýene bir zat edende, meň işim boljakýar-ow diýip, şu suratynda bar ahyryn şol işi etmesizlik, şol işden gaýtmaklyk, şu haýyr işden gaýtmak musulman dogan, beýle bir zat şerigat boýunça muňa horafat diýilýär-de, bir geler-geçer gürrüň. Türkmen sen şu gün aýy belläp ýa, güni belläp ýa, ýyldyzy belläp ýa, çopanyň taýagyny belläp ýa, gelniň aýagyny belläp gezip ýa, jawallama şansym bar diýip gezip ýa, bulaň hemmesi boş gürrüň musulman dogan. Baýguşy göreňde seň baýguş bilen menen näme işi bar? Hudaý Taala meni seniň imanymyzy gözleýär, ämalymyzy gözleýär musulman dogan. Onsoň şo taýdan beýle bir zatlara gewün bermesizlik gerek ýagny. Ma asabeke min hasene fe min Allah. Bize gowulyk ýetse Allah Taaladan, we ma asabeke min seýýe fe min nefsik. Başyňa bela gelýär, bolup ýörşünden gözlemeli gardaş, baýguşda tagsyr ýok. Çobanyň taýagyna-da tagsyr ýok, gelniň aýagyna-da tagsyr ýok, ýyldyzda-da tagsyr ýok, aýda-da tagsyr ýok, günde-de tagsyr ýok. Hiç zatda tagsyr ýok. Hiç Bir zatda häki ýok. Nämäni gözlemeli? Gawulyk ýetse Allanyň fazly. Telekeçilik ýetse, maşyn alyp, haýsy bir ýagdaý bolsa, öz bolup ýörşüňi gözlemeli. 31-nji aýat, Sure-i Şuran barda oky, Ve ma asabekum min musibe, fe bima kesebet eydikum. Ol bir kynçylyk ki, sen sizlere ýetýär diýýär Hudaý Taala. Nämeden diýipdir? Fe bima kesebet eydikum. Allah Taala bolup ýörşüňizden diýýär musulman dogan. Onsoň şo taýdan biziň bolup ýörşümiz dogry bolsa, Hudaý Taala mededi, nusraty biz bilen, biziň bolup ýörşümiz dogry bolmasa, onda dogrulyk ýok ýagny. Elbetde bir zat bar, tefeul diýilýär-de, ýagşa ýormak bar. Ýagşa ýormaklyk bar-da. Ýagşa ýormaklykda bir irat ýok. Elbetde şol ýamana ýorup-da etjek işinden galmaklyk bu dogry-da. Ýagşa ýormaklyk hamana şu wagt Hezreti Omar razyýallahu anh hakynda gelýär-de, wagtyky Eýrandan Hamana musulmanlar Eýranyň şo zamana kafirleriň urşup-da bara hem şo tarapdan bara hem bir gylyçlaşyp ýören wagtlarynda şo Eýran tarapdan hada üstünlik gelýär, öwrülip baranda şo aňyrdan gelen adamyň ady näme, onuň ady meň Zafar diýipdi, ýagny piruzy üstünlik diýipdi. Onda inşallah Üstünlik bolar diýdi. Şo boldy ýagşa ýormaklyk ýok zat däl musulman doganlarym. Emma oparym ýamana ýorup bir zat edip eden iş etjek işinden gaýdyp ýene bir zat oňa yrym etýär üzüm etýär ýa musulman dogan bolup ýörşüňizi gözläýli. Ne ýyldyzda ne çopanyň taýagynda ne gelniň aýagynda bularyň hiç haýsynda aýyp irat ýok musulman doganlarym.